16-njy bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsiriň bendey ajizyň üstüne tahqirana aýdan gepleriniň jogabyysy. Muftijan aýdy täsip eýne gözüňden aýyrsaň, täsip goşyny gulagyňdan aýyrsaň düşünersiň diýe. Muftijan tersine düşünýärmi? Ya bir tersine eşdiýekmi? Haqiqatyny gowy görjek bolsaň, eýneňi gözüňde goý, gowja ibaratlar görersiň, şaýat gözüň insanyň zäif bolsun. Awa ya gulagyň haqiqaty eşitmeýän bolsa, gulagyň zäif bolup inha goşyny sämäkin gulagyňda goý. Şun olary aýyrsaň, gözüň zäif bolar, gulagyňdan sämäkin aýyrsaň inha gulagyň zäif eşder. Gowja görüp gowja eşitjek bolsaň, inha eýneňi gözüňde goý, sämäkin gulagyňda goý. Şu aýdylan zatlary ýene bir dinle. Hamidan we musalliyan hormatly ahunda rast we dogry aýtýorsyň ki gözünde zaýyplyk bar adam gözüne aýnak takmak bilen göze ýagşy görer. Hulasa nimkörligiň ilajy aýnak takynmak bilen mümkin ýagşy görse. Hudaýyna hasta gaýsy bir insanyň kalby ýani ýüregi kör bolsa, onuň tedawisi müşkildir. Kalby kör bolan adam, ýüregi kör bolan adam hak gepge düşünmeýär we hakykat oňa täsir etmeýär. Huda najat bersin kalby körlükden. Huda najat bersin ýüregi körlükden. Hormatly ahunda, men seniň şahsiýetine işim ýok. Ýöne özüň söze awal başladyň. Men tawassul wasile barada aýdan sowtymda hiç bir adamyň adyny tutam ýok. Hatda şol tawassul wasile baradan sorak etgüçiniň adyny hem tutmadym. Bolmasa men jogapda müstebdiniň adyny ekseren tutup jogap berýän. Şol sowtyda müstebdiniň adyny hem zikretmedim. Şol sowtyda Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler seniň adyňy zikretmedim. Ýöne özüň howasy ekeniň bir musulmany betlemek, belki bir alymyň şan-y şöwketinden däldir ki öz musulman doganyny tahqir etmek. Çün Peýgamber aleyhissalatu vesselam aýtdy. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-muslimu men salima'l muslimuna min lisanihi ve yedihi. Hada lafzul Bukhari. ولمسلم قال إن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم أي المسلمين خير قال من سلم المسلمون من لسانه ويده. رواه Bukhari ve Muslim. Mishka Şerif 1-nji jilde 12-nji sapqa. Resul Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, musulman kamil oldur ki onuň dil we eliniň iza we eziyetinden musulman mahfuz bolsa. Bir adam Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellemden sorady, musulmanlardan gaýsy ýagşydyr diýip. Resul Huda sallallahu aleyhi ve sellem jogapda aýtdy, ol adamy ki musulmanlar onuň dil we eliniň zararyndan mahfuz bolsa. Binaen musulmany tahqir we masqara we istihza etmek bir musulmanyň şä'nine munasyp däldir. Hormatly ahunda da sen bolsa haqqani ulemalary tahqir we tawhin etsen hoş bolýarmyň. Hemçinan Şeyhul Hadis Mevlana Sayyid Mahmud Ağa hafizahullah'ni kança bir subuk we ýeňil elpazlar bilen tahqir etdiň. O şekilde Hafizul Kur'an Piri Tariqat Mevlana Muhammed Ishaq Sayyid hafizahullah'ni köp bir musulmanyň şäninde munasyp bolmayan gepler bilen masqara we istihza etdiň. We hemçinan Hafizul Kur'an Mevlana Mufti Hafiz Amanullah Sayyid Yolmany Muzdur İnglis diýip hitap etdiň. Onuň zımnynda ulama-y Diýobentni betnam etdiň. Talibur Rahman gaýry muqallidyň kitabyny elinde göterip mektebe ulama-y Diýobentdiň şagirtleri hamuş oturmadylar. Çar tarapdan duş-duşdan sana dendan şiken jogap berdiler. Soňra ekabir ulama-y Diýobentni kabul etýän diýip sözüňe sapaýy berdiň. Ahirde gelip bendey ajizyny şöyle bir bimunasyp suhanlar bilen millet-i Türkmeniyanyň gözüne marifi etjek boldyň. Şeyh Sadi rahimahullah'nın kavluna binaen cevabı cahilan hamuşi u bes deyip bir cevap koysam hem bolyordu. Ekabirlerimizin ve ustad ve meşayihlerimizin ona cevap qaytar diýmekne binaen senin her gepine cevap berdim. Elhamdülillahi vel minna. Hormatly ahunda da bir musulmanyň hakynda subuk we ýeňil gepler, tahqir we tasgir, istihza we masqara ajizyň işidir. Men senin şahsiýetine, efal we kirdarlaryň hakda gurrun etmekni munasyp göremýok. Men senin adyňy hormat bilen ýadywarlyk etdim. Özüň awwal başdan meniň adymny tutmasaň, men adyňy tutup
hitap etmiyortum. Näme bir adam delil-u delailden kemzor galsa, la cevap galsa mukabilini betliyor. Yani mukabilge cevap tapmasa onu betliyor, ona söküyor. Bul acizliğin alama we nişanalarındandır. Hemçinan hatunlar we meýda oglanlar urstalar pes galsa jany mukabiline söküyor. Binaen hormatly ahunda da haqqani ulamalar bilen mufti kiramlar bilen bahsu mubahisa etsen ilmi ve tahqiqi gurrun etmelidir. Kitapları tahqiq edende hem zayıf ve mercuhtan delil tutmalı deldir. Ve hem ulamaların teferrudatlarından petva vermeli deldir. Ve minallahit tawfiq.